garadaşdan garagaly saýlan göz, çöňgeler görejüň göze mihmandyr. Gelen aş diýip gelmez, turşutma ol yüz, nana mätäş däller, söze mihmandyr. Agyrdyr hengamlar, uzakdyr ýollar, soraşsa ýigitler, sözleşse diller, baharda açylan reň güller, bir pasyl açylar, ýada mihmandyr. Ne azim hünärler, ne sırlı işler, ne howaly dağlar, belen tagaşlar, 60 elwan, 70 türlü iýmişler, agaçdan aýrylar, güýde mihmandyr. Ýigidiň bolmasa ýaraga aty, şunu belli bilin, ýokdur gaýraty, gojallykça gider süňňiň kuwwaty, ýigitligiň zory, dyýda mihmandyr. Bu dünýä ýüzüňe gülüm gülümdür, pişeti cepadyr, jewru zulümdür, her niçe ýaşasaň, ahir ölümdür, edi canlar, tenne bize mihmandyr. Haky ýada salsaň, hakdan gorkuýňa, şeytan ara düşer, goýmaz erkiňe. Guwa juwan, guwanma ol görküňe, gojalar sen, görküň ýüze mihmandyr. Magtam ol aýdar, iýiller sözümde, ölüm ýadymdadyr, gorku gözümde. Her nice ýaşasaň, ýeriň ýüzünde, adam oly 5 gün duza mihmandyr.